Türkmen häkimetlerinin koronavirusa garşy alyp barýan çäreleriniň resmi netijeleri belli däl. Türkmenistan dünýä ýaýran bu ketelçiligi anyklamak we onuň öňüni almak boýunça bir aýdan gowrak wagt täri tutuş ýurt boýunça amalaşýan çäreler barada resmi sanlary köpçülige ma'lum etmeýär. Bu ýagdaýda türkmen raýatynda koronavirusyň ýurdun daşynda tapylandygy ma'lum boldy. Türkiýanyň gündemki Bris neşriniň 22-nji martda habar bermegine görä, Türkiýanyň Demirgazyk Kipr regionunda koronavirus bilen hatawalanan 38 adamyň arasynda biri Türkmenistanly gardaşan aýal bolup çykypdyr. Bu ýagdaýyň jekme-jeklerini anyklap bolmady. Türkmenistanlylar koronavirus infeksiýasy bilen ýurdun daşynda ilkinji ýadak anyklanýar. Türkmenistanyň häkimetleri türk media serişdeleriniň bu maglumatyny entek kommentirlemediler. Türkmenistan şu çakaçynly koronavirus bilen ne ýurdun içinde ne de daşynda ketelen raýatlary barada habar berdi. Şol bir wagtda ýurtda ketelenleri anyklamak we keteliň ýaýramagynyň öňüni almak boýunça öňgörüli we edilmedik çäreler amalaşyrlar. Paýtagtda barýan we vilayatlary baglayan ýollarda barlyklar geçirilýär, adamlaryň gyzgyny barlanýar, keteli bolmakda guman edilen adamlar karantina uğradylýar. Şuňlar Türkmenistanda ýüzüne maska dakynýan adamlar hem peýda boldy. Türkmenawatda bazarlarda we köçelerde ýüzi maskaly adamlary köp görmek mümkin diýip habarçylarymyzyň biri 25-nji martda habar berdi. 24-nji martda ýene bir habarçymyz soňky günlerde daşygyda tiz kömek işgärlerine maska dakynmagy ruhsat berilenligini habar berdi. Ýatlatsak şu çakaçynly Türkmenistanda ýa-da maska dakynmak häkimetler tarapyndan gadagan edilýärdi. Maskaly adamlar köçelerde saklanýardy we jerime tede bar edilýärdi. Häzirki wagtda Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary azy öndürýän käbir kärhanalaryň ýapylanlygyny habar berýärler. Kärhanalaryň ýapylmagynyň netijesinde ýurdun içindäki gatnawyň çäklendirilmegi bilen bilelikde ençeme adam işsiz we girdejesiz galdy. Käbir döwlet edaralarynyň işgärleri aýlyksyz diňjalşa uğradyldy. Garaşsyz neşirler bolsa kafe, restoranlaryň we sport ýathalarynyň ýapylandygyny habar berýärler. 24-nji martda paýtagtyň kafe-de restoranlaryna bu kärhanalary ýapmak görkezmesi berildi. Häzirki wagtda Göregli köçesindäki Ammar Maktamguly şaý ýolundaky Melbourne Burger we ýene ençemeti müşterilerini kabul etmeýär diýip Türkmen News neşri habar berdi. We bu naharhanalaryň diňe online görnüşinde işläp alyjylaryň öýlerine nahar eltip berýänligi bellenýär. Türkmenistanyň Kronikasy neşri 24-nji martdan başlap äkli sport çäreleriň we türgenleşikleriň ýatyrlandygyny şeýlede sport ýathalaryň we fitness zallaryň paýtagtda ýapylandygyny habar berýär. Bu obyektleriň näçe wagtlyk ýapylandygy belli däl ýurdun häkimetleri alyp barýan çärelerini kommentirlemýärler. Türkmenistanyň döwlet mediasy bolup geçýän ýagdaýlar barada habar bermeýär. Türkmenistanda azyk krizisi güçlenýär. Döwlet dukanlarynda çörek, un we ýağ nowatlary köpelýär. Hususy dukanlarda azygyň narhy ençeme esde göterilýär. Ýewropanyň keselleriň profilaktikasy we gözegçiligi boýunça merkeziniň maglumatyna görä COVID-19 keselinden ölýänleriň sany diagnostik edilen 1000 adamdan 20 we 30 adama golay bolýar. Informasiýa aýdylşyna görä bu keselden ýöriti bejerigi ýok. Şonuň üçin lukmanlar onuň simptomlaryny, hastalaryň gyzgynyny düşürýärler we dem alyş ugrundaky kemçilikleri bejerýärler. Suwukluk ibermek, kislorod terapiýasy ýaly goldaw beriji bejerigisiniň hem hastalar üçin peýdaly bolup bilýänligi maglumatda aýdylýar. Şeýle-de belenişine görä virus adamyň bedenine gözünden, agzyndan ýa-da burundan geçer. Şonuň üçin elini ýuwman ýüzüne degirmezlik iňen möhüm diýilip maglumatda aýdylýar. Elini sabun bilen ýarym minutlap ýuwmak ýa-da spirtli serişdeler hem salfetkalar bilen aratsalamak COVID-19 bilen infisirlenen adamlardan azyndan 1 metr uzakda bolmak maglumatda maslahat berilýär.